Kuruluşunu gen verdim. Biçak gen verdim. Yoğsam onun meri katı köp vaat geçiptir. 30 yıllanım gen. 34, 35 yıl geçen bolsa dağmal. Her kimin işlerde özüne yetik. Her onun özüne yetik aladası, özüne yetik hasardası var. Şeytip izleyedine günler geçip, aylar, yıllar aylanıp, adam pakir köp saatları huşundan çıkarıyar. Menin size gurrun vermek olayan vakamım, bir vaat huşundan çıkıp gidipti. Onu yatlayınlayıp yatlamadım. Yatlayınlayıp hemen yatlap bilecek değilim. Onu yatlamağa beni bir kıyıcağır mecbur etti. İnemin şonu ağzı köptü. Yüreğime tesir eden vakanın adamın kalbinin hiç vaat gitmeyenliğine gözümü yetirdim. Dine onu oyurmağa, yatlamağa belli bir zadın sebep olmak gerek. Ol günün hüriri başkadı. Bağlar akule basarlı oturdu. Gün çıkıp durdu. Bardağın yüzü tedelenipti. Bayırların üstü göğü siyerdi. Adamlarım kış eşiklerini çıkarıp yengil yelpay giyinip başlattılar. Benim penceğimin iliklerini yazdırıp döşümü açıp işten öye tarıp kaydıp geliyordum. Men öz yanımdan bal arların şeyli yetişikliğine hayran kalıyordum. Olur köptiler, biçak köptiler. Her bağın üstü ardan yana vağyasıydı. Olur güllen güle konup şeyli ıhlatlı, şeyli yadamadak, şeyli tutunyerlik bilen nektar toplayardılar. Balarlarının derdinin akkar olup oturan ağaçlardan ne edecek appak gül yaprakları eğdinizmen yağıp durdular. Barzat oğudun, hatta arlarım yarın bu güzel görkünü öz boluşlu gelişik, öz boluşlu canlandırıcı hareket koşuyordu. Men bu zatları sin edip barşıma bir vada bardadı unutuptum. Eğer bana hiç tat tesir vermedik bolulmazdı, onu men henidem yadın cadılayıcı tesirinden ayrılıp bilecek değilim. Birden nemedir bir zat sebep bolyadı. Yapyankıca bir sekund yok. Bir sekundun münden bir bölücüğünden önkü edip geliyen pikirin deyir pıtrak bolyor. İne, ondan düğünden teze oylar, teze aladılar, teze tehirler başlanıyor. Birden, hellen meri, minnen kalman kaptanından eli vedireli yürüyüp geliyen kıyısağır, bir zade büdürüdü de yüzürlüğüne yıkılıp gitti. İçi dolu sulu bedireti bir tarafa dündürlü de dünyanı örtü etti. Men kıyısağırın kolundan tutup yerinden kaldıranda onun elinin üstünün soyulup kancarıp duranını gördüm. Menin o nefsim ağırdı. Yoksa onun yaratı çalaca bir zattı. 3-4 günün içinde hiç tat bulmadık yani kutulup gidecektiğine de aklım çatıyordu. Yönü ol elmana başkeliğe atlattı. Şeylelimin Hasan gördüm ki. Ol el kimin eli? Ecem pakirin elim ki. Onun emeller karacadı. Onun ellerinin üstü Hasan gördüm, yarık, çıdım. Onu görüp birdenim kakamın etlek, gödöklü, yoğun parmaklı, damarlık eller yadmıştı. Neyem düşünürde ol elmana yakın, şeyle meherli göründü. Neyemi büdüreydin mi? Yolunu seredip yürerler ahirin. Kıyısağa
yüzün aşaqtalıp duruşunu bana hiç tat cevap kaytarmadı. Anjırıp durun küçük ellerini hol beylede dündürülüp yatan bediretmezlere uzattı. Suyu nereden getiriyen? Öz kranınız yok mu? Kranımız dövüllü, şun becertçiğe diyeler. Artık kıyçağız şeydiydi de ağırlı ellerini silkeştirdi. Başta kişirek bediri bilen kayıt melekinin bir çek oluvedir eyallı. Bu sana katar ağır olur. Sen onu doldurman, yarpırak edip alıp kaydaysan bulmadı mı? Kıyızcağız şolaşak bakıp duruşunu birden kelletin kaldırdı da bana seretti. Ol bana seredenini yüreğim çığlayıp gitti. İki tane çak karı göz. İki tane karı saç. Odol görün gözlüm. Odol görün taşlarım. Bir bana şeyle bir tanış, şeyle bir yakın, şeyle bir mehriban. Yüreğim baş ağva bir hili özümü yitirip başladım. Näme sebäp ederdi onun öňünde diýgeçe gözüm geldi. Peýle de bir meňzeşlik bolar eken o. Bir şol ahry. Adyny nerede ýaşanyny bir soraýyn. Men bu sözleri içimden mi ya daşımdan mı aydanymam bilip bilmedim. Kıyız barhamana huvatirli seredi boğurdu. Yüzüme çıngırlıp serettim. Men bolsa ol serettiğiçe ödümü yitirip barha asırımma çıyardı. Adın näme? Adımı näme dersin? Diyen manını yüzüme seretti. Kıyısçağı, men senin adın hükman bilmeli. Eştiyemin hükman bilmeli. Ceren. El hepuz. Hiç belli de taat bolur mu? Onun amadı Ceren'in ahrin. Men doğrudanım, diğime çöktüm. Nerede yaşayan? Kimin mıydı? Yine de nämedir bir zatlar diýmekçi boldum. Elim bilen taşlaryny sypatym geldi. Gözüm petrep, gözüm bilen kıyıçağı iyip baryan bolmagym hem mümkün. Biz meniň bolşumdan korkdumy, nämemi? Birden yüzünü aktam edip, boş vederesini şakırdadıp ayak allygyna kaçıp gitti. Dur diýip gıýyrmaga da mejalym galmady. Inni maňa hiç tadın tesiri yoktu. Yadım şeyle bir hoştap, öyle can merci huvatam, ak batrak olup açılan erikler, ülce güllerim, gül dünyasına hücüme çıkan fan yetmez bal arlarım, hiç zat tesirini yetirip bilmeyerdi. Ehli oyum, bar pikirim, akıl huşum, Ceren yankıca kıyıp yankıca kıyır. Seni görmedik bolsam kovu olurdu. Sen hayfı toprağa çekip hayfı kudret arkalım menin Cerenimi meňzäp bildin ha? Dünyada hiç zat ikinci kere qaytalanmaýar diýerler. Sen nähili bolup qaytalanyp bildin? Ceren. Cerença. Sen diýirken gözüm saňa düşenden soň seniň hem meniň hem çağalygymyň ölmänligine, ýeriň ýüzünden gidip gitmänligine gözüm ýetdi. Sen nire ağaçtın Ceren? Öýüňde mi? Ýa-da öwrülip ýene suwarmagy gitdiň? Öýüňiz nerede? Yaşayan öýüňiziň nomeri näçe? Seni göresim gelýär, göresim gelýär. Ceren. Şol güne
Ertesem yüreğim yerine gelmedi yok. Şol yüreğimin başı ağıda durdu. Onu göresim, onun bilen görüşesim gelýärdi. Emma men ona 7 günden soň duş geldim. Ol maňa bu gedegem işten gaýdyp gelýärkem, şol öňkü duşun köçämde duş geldi. Onu görenden yine yüreğim jigläp, batly urmaga başlady. Men onu magazininden gelýändir çak etdim. Egdenini torun içinde bolsa kağıda dolun zatlar vardı. Agayr, nerede yaşayan? Kıyız menin sesimi eşitenden kurtturup durdu. Yine de korkup yüzüme seretti. Men bolsa onu şol öňkü öz diýen jerenim hasap edýärdim. Bu jeren bilen öz diýen jerenimin seredişini tapawut yok. Göwnüme bolmasa eşikler emmirdi. Ol yine menden kaçmakçı boldy. Jeren kaçma. Kaçma, men seni tanıyan ahırın. Yine de yüzüme çıngırlı. Vay, menin äsir görünce minnen del. Jeren, sen dünya iki gerek gelen bolaymy? Bu gede ol çını bilen korktu. Gözler şeyle bir tegelenini olin, edil appası yali yalraştı. Yine de menden kaçıp gitti. Men onun şeydip kaçıp gitmegine şeyle bir kıynanym bolin, hiç yönü koyay. Öyle velibem inceligim bolmadı. Jeren gözümün oňundan giden aktı. Hey beýle de bir meňdeşlik bolar okşayan. Meňdeşligi var bolsun. Ol meniň yüreğimi özüniň inçejik akça, küçücük elleri bilen mınçgalap, tüydüm edip gitti. Menen onsuz onu görüp durmasam takat edip biljek dälim. Onu özümden sehelçete kaçırasım gelen aktı. Onu özüme öwrenşdiresim gelýärdi. Ýöne onun özüme nähili öwrenşdirjekdigimi welin bilip bilmeýärdim. Öýlerine barmak bir aýypdy. Öýümde çağırmak ondan beter aýypdy. Men şeýdip bu mesele barada köp pikir etdim. Men öz ýanymdan her niçe masalentek bir yaş gıysa kalır. O bilen ağırlasa olur diye netice verdim. Şeydibim onu niyetlep, oğudonca bir yağlık satın aldım. Onun yaşayan çağlarının yanına varıp onu karaştım. Her ne ken karaştırman çıktı. Ol bigedek meni görünnen yüzü ağarıp gitti. Kaharının eňekleri saňgyl etdi. Jeren, men sana yağlık getirdim, diýdim. Jeren ol maňa korkulu seretýärdi. Bu gedek bolin gaharly seretdi. Bu bolsa maňa başgaça täsir etdi. Onun şeýle gaharly saňgyl äňini saklap bilmeýän duruşu öz diýen jerenimin en agyr kaýgyly günlerini ýatlatdy. Bu bolsa yüreğimin yarasyna duş sepdi. Ondan soň öz jerenim hökmüni arz etdim. Ne? Şiýaly gal. Goý, bimenden sana ýadygar bolsun. Elim sanlar edýärdi. Men näme sebäbe sanlar ýanyny bilip bilmedim. Ol meniň jeren ýağlygy alarmy ýa-da almazmy diýen howatyrlygymdan. Almasa biçak gynanjaktym. Eger ol meniň ýağlygymy alsa, öz diýen jerenimiň öňüne azajykda bolsa, öz borjum berjaý etdim boljakdy. Bu jeren bolsa, gaýta içimýe gaýnaýan ýaly alyp etimden aldy. Näme? Sen meniň kakam ýok diýip üstümden güljek bolýarmy? Hudaýa şükür kakam bolmasa ejem bar. Şu bolup durşuňy ejeme aýdaýsam niçikdir? Ýaşym ketedi. Ýağlym köp bolsa gitdi. Öz gyýgyna ber. Çereniň nähili
öýlerini girip gidennem duyman gallym. Ol meniň ýüzüm şeýle dağlar ödüp hiç wagt pikir etmändim. Hut kiçik çağa ýaly boğazım doldy. Wah, ol maňa düşünmedi. Düşünün bolsa beýtmezdi. O ýyllar gytçylykdy. Uruşdan her gün hopukturjy aýylgan habarlar gelýärdi. Planım ölüpmüş, planım atı sortu yitipmiş diýerdiler. Düşmanlar plan şäherem, plan oblutym alypdyrlar diýerdiler. Onun üstesine plan adam ağaçlığından ölüpmüş diýen habarlarım ýaýrap başlapdy. Wah, sen o zatları bilen ak jeren, eger bilýän bolsaň meniň göwnüme deňip saňa niýetlap alan ýaglymy alman, söwüp gitmesin. O wagtlar meniňem ýaşym seninkiden uly däldi. Ya 11-imde ya da 12-imde dedim. Şol gullar kakam pakir, edil senin ýaljak, howa jeren edil senin ýaljak bir gyýdyň elinden tutup öýümde getirdi. Adyna jeren idi. Şunun kakasy uruş dölüpdir. Ejetem aşlygyndan diýip başga bir zat aýtmady. Ol wagtlar meniňem ejemiň ölenini köp wagt bolman. Ondan jeren bizde ýaşady. Onun ähli hereketi, bakışam, ýylgyrşam, ýaşam edil saňa meňdäp durdy. Kakam gaty ir turýardy. Jeren bolsa kakamdan ir turup oňa hyzmat edýärdi. Çaýyny gaýnadyp öňüne bir döwüm arpa çöregini goýýardy. Soň maňa çaý gaýnadyp bererdi. Ählimiň eşigimizi ýuwup bererdi. Öýümüz üçin iň kıyın mesele agyz suwumyzdan jeren getirerdi. Ol wagt obada ýekeje kran bolardy. O da bizim öýümizden epetli uzakda ýerleşýärdi. Men suw taşamagyň nämedigini uňat düşünýärdim. Ýekeje gedek suwa gittim. Ýekeje bedere suwa güýjüm ýetmän tas golum düşüpdi. Dökan saçan edip ýarsyny ýolly döktüm. Kakam meniň bu gözgyn ýagdaýym görüp, "Seniň munyň güzaplyk bolýar oglum. Inni beri suw getirjek bolup azara galma, özüm giderin" diýipdi. Jeren menden kiçem bolsa, iki sany dolu bediräni dökmänçik getirýärdi. Onsoň biziň jerensiz günümiz geçmeýärdi. Kakam ikimiziň ýalňyz tutarygymyz jerenni. Biz jerenem bize şeýle bir öwrenşipdik welin hiç ýöne goýay. Gara jeren şeýlip te uruş oturýança bizde ýaşap, bize hyzmat etdi. Menem kakamam onun kesekligini bir wagt unutupdyk. Onu özümiňki, menäjigim kakamam gyýy hasaplardy. Uruşam ýatypdy. Jerenem, menem inni epetli ulolupdyk. Jerenem menem okuwdan gelipdik. Soňrak kakamam işten geldi. Inni öňkýal däldi. Ýere-şerede dadymyz bardy. Saçagymyzda garar çörek tapylyp durýardy. Jerenem şol gün bize süýüji mäş pişirip beripdi. Menem kakamam mäşi gowurýardy. Şeýdip günýäňi ýaşaýan, üýşip mäşi pedil edip otyrdyk. Şol wagtym tammyzyň günmatar tarapyndan ýüzüni garaňka tutup bir adam geldi. Ol adam meniň egninde çal, könürek şineli vardy. Aýagyna gorsullyk sallat ädigi bardy. Ol oturman tek duran ýerinden biziň bilen salamlaşdy. Kakamyň adyny sorady. Ahyrynda da jerene meniň öz jigim bolmalydy. Men onuň jigim bolmalyan sözüni halamadym. Näçek şey diýdi de. Ol adam şol wije bizde holly ertetem.
adamlar matlakat ettiler de jerini şoňa bermegi karar ettiler. Men şonu da özüme buyurup bilýärdim. Jerin gitjegini çınırgadyp öz evin eşiklerini bir ýellerden ýalyga duup başlanyny welin durup bilmedim. Edil qırğıyalı bolup jerinin üstüne topulum, elinäki dugunçogyny garwap aldym da gitmersin diýdim. Jerin şonu maňa şeýle bir naýynjar teretdi bolýan. Kıyınanjımdan yüreğimin başı kıyım ol. Ne deyin doğunum da meni idap gelen bolsa gitmeli olur da deydi. Men edil küçücük çağacık kıyali müngürüp ağladım. Jerenim ağladı. Şeydip jeren gitti. Dine kakam ikimiz kaldık. Jeren bilen nähil gerek ekenligini, jerensiz günümüzün kıyın ekenligini, jerenin giden gününün ertete bilip kaldım. Kakam şol günüm ertetem çayına harın himeti. Menin imdatı yetim gelen aktı. İkimizem pata gelen yaltezimiz çıkarman, yüzümüz sallaşıp otururduk. Şondan soň kakam mehemelim horlanny. Geplemedek boldy. Bir hili lagardy şädi. Jerenden başta iki gedek hat geldi. Şonda ol yüreğim ýatyar. Kedi göresim gelýär diýip ýazan eken. Soň ondan hat gelmedi. Biri onu ağazy çöle koyun üstüne alıp gidenmiş diýip habar getirdi. Başka biri ağazy gatyda bulunmuş. Öylerinden hon ýaly de çıkarmaýarmyş diýip gürrüň ýaýratdy. Şondan soň jerenden ne hat geldi, ne habar. Ay aýlanyp yıllar geçti. Jeren gidenden soň 3 ýyldan kakam aradan çykdy. Indi meniň tuwalymy oglaýlarym ýetişip adam çykdylar. Men Goňşy köçämizde ýaşaýan şol bir wagtky jereni meňdeş gyýyjagady görüp ýüregimiň erbet jigläp gitmegi ine şonuň üçin. Men ol gyýyda soňam duş berdim. Häzirim duşýan. Men onu görüp bir wagtky jerenimiň şeýle mehriban, şeýle edip ekenligini inni gözüm ýetirýän. Men bir wagt şaga bolup senin kadrını bilmeyendirin. Jerencan, men seni har edipdirin. Men sana dedipdirin. Senin şol bir wagtky mehirli, küçücük ellerini, kara gözlerini, şar garaja saçlaryny bile eden ahlasyny nereden tapaýyn? Sen nerede Jerencan? Atla, sen bir ýagty jahanna barmyň meri? Hormatly dinleýijiler, hezi ýazy Jarap Gurbanowyň 30 ýyldan soň diýen inisiýatiwlerin hekaýatyny dinlediniz.